Assalamu alaykum hormatly dawara gatnaşyjylar. Salam alik, qadrli vatandaşlar. Hormatly aýdym sazyň muşdoklary. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň taýsız tagallalary netijesinde aýdym saz sunatymyzy ösürmekde. Bu ugurdan okuýup başarnykly, zehinli ýaşlary ýüze çykarmakda, milli bagşçylyk sunatymyzy hassa kämilleşdirmekde uly işler alınıp barylýar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynda türkmen halkynyň dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşçylyk sunatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girdilmegi, bagtyar halkymyza buýsunduran ajaýyp waka boldy. Eşretli zamanamızda araçsız hemişelik bir taraf Türkmenistan döwletimizde dawraly bellenilýän toy bayramlarymyzda bagşy sadanlarymyzy dutardygyjyň şirin owady bilen sazlaşýan aýdym sazlary joşgunly hem ruh welent ýerine ýetirýärler. Garaşsyz ýurdumyzyň belent ötüşlerini, arkadagly serdarmyzyň alyp barýan döwletli işlerini wasp edýän aýdym sazlary agdybir halkymyzyň watan söýjülük duýgusyny hassa artdyrýar. Halkymyzyň köp öwüşgünli mirasyny, dutarda ýerine ýetirjilik we bagşçylyk sunatyny geljeki nesillere ýetirmek, dünýä ýaýmak, şeýle hem zehinli bagşy tadanalary ýüze çykarmak we olary höwetlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn asratly bayragyny almak ugrundaky bäsleşigiň çäklerini çalsana bagşy atly bäsleşigi aglan edildi. Biz şu ajaýyp pyrsatda şu döredilýän uly mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly serdarmyda tüý sürekden alkyşlar aýdýas. Gahrman arkadagly serdarmydyň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Hormatly adamlar, hormatly dawra gatnaşyjylar, bäteşige gatnaşyjylar, bäteşigimizde häzir şugun ýurdumyzyň Balkan welaýaty boýunça çalsana bagşy atly bäteşigimiziň jemleýici tapgyryna gatnaşýan bäteşlerimize, bagşy sadanlarymyza munasyp baha berjek emin agdalarymyz bilen tanyşyp bolalım. Türkmenistanyň halk artisti, Magtumul adynaky halkara bayragyň eýesi, Eminler toparynyň başlygy Akmurat Şariýew. Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow. Türkmenistanyň at kazanan bagşysy Kerwen Ýowbasarow. Bagşy Gurbanyňlyç Nurgulyjew. Bagşy Umid Mustakow. Türkmenistanyň at kazanan bagşysy Çary Ýakubow. Türkmenistanyň at kazanan artisti Halipa Sadanyny Çarmurat Akunow. Emin agdalarymyza da bäsleşigimizde uly üstünlikleri tüýsüregimizden arzuw edýäs. Onda näme? Mehriban adamlar, hormatly tomaşaçylar, mehriban ýyleşer, çalsana bagşy atly bäsleşigimiziň Balkan welaýaty boýunça jemleýici tapgyryna başlaýar.
Akbirat köp sag bolsun aýdýas. Bähteşigimizde de size ul üstünlükleriň ýaran bolmagyny arzu edýäs. Mehriban adamlar, hormatly tomoşaçylar, bähteşigimizden häzir Akbirat gurdusyň ýerine ýetiren tadyna özleriniň synlaryny bermek üçin hormatly emin agalarymyza, halifalarymyza söz geçirýär. Başlygyny. Salam, aziz adamlar, näşun şähertlenmeli bilen şeýip duşmaga, salhyna bagşy şu şäherden geçirmäge mümkinçiliklerden Bahman arkadağımıza, arkadağly gerdanmyza hormatly prezidentimizden awaldan aýdýan. Balkan vilayeti diýilende şuň özüniň bir häsiýetli üýtgeşik bir aýdym aýtmakda, gaç salmakda şuň özüniň bir lawzy bar da, sebäbi şumat kuş depdi diýilende başga da vilayetlerde kuşlar depilýän rolün ýöne şu gadal aýdylarına ez Balkanyň kuş depdi, şuň gadal aýdysy diýdirýär, toprak taşýar. Akmarat men sana atdaşdygyň bolýar. Şäher men diňledim seni. Ýöne halifalar bir zat berdi. Sağın hasamlı öğrenenden soň özüňde kän işlemeler. Sebäbi şu perdede yatan çiftler var da, şu barmaklyň yer etmeli. Onu halifalar näme doğrudan aýtsam bilemler. Şunçy işler. Sağ salpýan soň halifaları gaýtalap bolanap, olaň öýri bilen gidýär özüňär ýöne. Şol Rahman arkadağımyň bir sözü var da, her bir kärde de bolsa Lukman bolsun, Rahmetkeş bolsun, Nebitçi bolsun, Gazi bolsun, şu hakyky halifa, hakyky şäherine pata berýär. Mullagan agdaňda mullagan kän sazlar var da, Uğrudus diýe, Yeňis diýe, muňa kän sazlar var da. Ine şu bahar bolanda şon salaňda şu baharyň hakyky wasfy, şoň owdanlygy, hemme zatlary sen elinde çalyan bulutların ovazyna bolýar da. Şoň üçin men sana şunu arzu edýän, köprek çalyber. Türkmen halkynyň ruhy genji hazynasy bolan dutar saz uranyny gyýyp gelenleriň wasfy ençeme gerek ýanglandy. Elbette şeýle ajaýyp sazlaryň birim Türkmen halk sazy gyýdyrdydyr. Häzir bu saz bize öwezgelli Gutluýew ýerine ýetirip berer.
Berekella öwgeli köp sawursun aýdýas, ni halifalarymyza söz nawasyny geçirýäs. Çarmurat Ahunow, halifa başlygyna. Halifalarynyň ýerine ýetirmegine halkynyň söýgüli hagyny bir bolan gyýdyr diýen 3 bölümlük ulur faaliýetlerini ýerine ýetirdi. Halifalaryň salmagyny goşunlygynyň ýerine tirgedi. Şu sadyň bir öýde bir kämilik derejede ýeten bir ulur faaliýet diýildi. Bu bir aýratyn bir ýerine ýetirip häsiýet talap edýär. Her bölüminiň öz häsiýeti bar, ritmik taýdan, merizm taýdan, ştrihleri. Bunu her bitini yer koyup çalmasan halkın içinde bir giýden, söýülip dimden ýa halan bir ýerde. Şoň üçin öwreli ýeni de öz ýerine ýetirjekde şu hallary özüň bir kämilleşdirip öwrenýär diýip arzuw edýär. Saňa üstünlük arzuw edýär. Sağ olun halifa, arzuwlaryňyz hatır bolsun. Size bätleşikde ol üstünlikleri arzuw edýäs. Türkmen halk sady gyrmyzy. Bu sady halifa sadynalarymyz türlü taryf, Molla Täşmuradow öz döwrüne usatlyk bilen ýerine ýetiripdirler. Şeýle de gyrmyzy sadyna nusgawy şahyrlarymyzyň sözlerini döredilen gyrmyzy diýen aýdym ammar häzir türkmen halk sady gyrmyzyny bize Badar Tagan Weliýew çalyp berer.
size köp sağ olsun aýdýas, ýerine ýetiren sadyňyz size üstünlük getirsin. Hormatly halipalar, söz nowaty sizinki, başlyna. Sağda da halifalar sözsüz surat diýer sağda. Halifalar şey baha berýär. Şoňam özüniň owazynyň içinde diýe söz ýatandy diýerler. Şoň üçin hem sözsüz surat. Şu ýerde men hemme şu kapulaňa da dutadan alýan sesine de hemmesine men verdim de ýöne bir berjek maslahatym sana şu garmyň aýdymyna da bir joşunlukly at çapýar abi. Şoň çapýarlyk bir häsiýetler bolmaly. Şonam şu rahmetine dindirbilden şu garmyň tağın ýerine düşýär. Sana üstüne wazif etdim sağ ol. Badar tağın welife ul üstünlikleri ardy. Ähwani ile şer hormatly aýdym taýdy muştoklary çalsana wagşatly bäsleşigimizde sadanlaryň arasynda saat çalmak boýunça bäsleşigimiz dowam edýär. Şahtenem garip destanyndan galan maratly ajaýyp aýdym halkymyzyň dinleýijilerimizden aňyna hassa bir ornan aýdymlaryň biridir. Elbetde bu aýdym ýyllaryň eleginden südülüp halifa sadanlaryň ihlasy bilen ajaýyp bir kämil saat eserine de öwrüldi. Häzir bu saady bize bäsleşigimizde Döwlet Mämet Göküýew ýerine ýetirip berýär. Şäherden halifa hemme şu dutar tutýan, gyjak çalýan bizim Türkmen halkymyzyň içindäki bagşylarymyz, sadandalarymyz hemmesi üçin ýürekleri bilen mehruan arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýarlar. Bizim özümüzi bagtly saýýas şuňar Balkan welaýatyna geldik. Her welaýatlary aýlanyp şöyle bagş sadandalary görüp dinläp hem lezzet alýas hem bulara baha berýär. Döwlet Mämet galan var sadan çalyp berdiň, köp sag bol. Sadandalara, bagşylara berjek maslahatym şu aýdym saat çalyp çykyş edip oturýan halifamyzyň aýtýaly hiç gel tolgunmaly däl.
özüňizi erkin duymaly, çalan sadan gowy bundan beýlägen büyük üstünlükleri arzu edýän sana. Çok sağ olsun Aydaz, Halifa. Bätaşymyzda döwlet mämede de ulu üstünlükler yaran bolsun diýip, biz çalsana wagşatly bätaşymyzyň sadananyň arasyndaky ýaşyna dowam edýäs. Hajolak atly halk sady köp bölümli, uly gowrumly iň bir meşhur sadlaryň biridir. Bu sad Hacı Sadananyň ykbaly bilen baglanşyklydyr. Häzir bu sady Amangelli Durdiýew çalyp berer.
Aman geldi durdy. Köp sağ bolsun aýdýas, ezberlik bilen ýerine ýetiren sağlygyňyz üçin. Indi halipalarymyza gerek nobat geçirýäs. Türkmenistanyň at kazanan bagşy Kerwen Ýowbahar açdy. Balkan vilayetinde Saltana Bağışı bäsleşigine bir näçe bağışı sadanlar gatnaşy. Ne Suat Aman geldi, Durdy, Hacıoluk Sady, Ulugöwrümni sadyň 4 bölümden çaldy. Hacıoluk Sady äkli ýollarda aýdym görünüşinde aýdym edibem, aýdylýa. Suat ne halipalara aýdyp otyr. Aman geldi, eliňem gowy ýurýa. Maya Kulüwarna Türkmen Milli Konservatoriýasyny tamamlap, şo ýerde halipalardan tälim alyp halipalaryňdan öwrenen sadyňy şuň bir ezberlik bilen ýerine ýetirdiň. Geljekde de sana uly üstünlikler arzu edýän. Sağ olun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Bilen size geljekde uly üstünlikler arzu edýär. Ýerine ýetiren eseriňiz sadyňyz da bätleşikde üstünlik getirsin. Hormatly adamlar, hormatly aýdym sadyň muşdoklary. Bätleşigimizde indi bolsa ýene de bir ajaýyp eser ynjytma ýanglanýar. Şahenem Garip destanyndan bu ajaýyp eseriň aýdymyny Halipa Bagşy Sahy Jepbarowyň ýerine ýetirip halk köpçüliginiň kalbyny orun tutmak başaranlygy üçin hemmämiz bilýäs. Elbetde häzir şol ajaýyp eseriň sadyny bolsa bäsleşigimizde Daýanç Murat Xangelliýew ýerine ýetirýär. Hemmämiz bilelikde dinläliň.
size köp sağ olsun aýdýar. Hormatly halifalar başlygyna söz nowata sizinki. Dayanç Murat, bir halifalardan gelýän uly gowrumly hem bir dipkine oyunçu da o da oyunçu çeşimli oyunçu da uly sada çemeleş. Anjytmany salma batyrlyk bilen tiraşdyň da. Bullagan, purlagan. Hem halifalaram onun bäri gelen halifalaram hem de çalıp şeyle bir oğudun jogap gaçyk sady bähteşe getirdim de. Özümde bolýan mümkinçilikleri okuyup hemmetinden şu sahnada bolup öldüm. Dinleyijilerim, emine agalaram, hemmemiz dinläp otur. Şular ýaly Türkmen bagçylyk aýdym sadyny hem de sady bir gaýdyp berdik keltmäne şular ýaly bähteşe elan eden mehman arkadaşlar sevdarymyzy çok sağ bolmaýdy. Gelecekde de näme şular ýaly bähteşikler dowam edip gowy zehinlen biz bagçylardan büýüde çykyp halkymyzyň, watanymyzyň, ýurdumyzyň toýunyna arkadaşlar sevdarymyza hyzmat etjekler anan ýa dowam boldy. Taňa da näme çalyp beren saýlygynda ul üstünlük ardy edýär. Goýşuň ýaly Türkmen sunuwydymyz Gahryman arkadaşlar sevdarymyň saýasynda toýlamyzyň, watanymyzyň, ýurdumyzyň toýuny beregler bolmagyny tüýsümden ardy edýär. Sag bolun. Eziz watandaşlar, özüniň döwrewap mebelleri bilen halkymyzyň söýgüsini gazanyp gelýän Rysgal mebeliň söwda dukanlaryna güýz pastynyň gelmegi bilen olo ardanladyş başlandy. Biziň söwda dukanlarymyzda mebelleň ähli görnüşlerini 30 götermeçenli ardanladyş ýylan edýär. Habarlaşmak üçin telefon belgilenmez. Aşgabat şäheri 76 19 52 75 40 12 48 61 85. Balkanawa şäheri 5 96 99. Mars şäheri 7 23 86. Türkmenawa şäheri 2 11 71. Türkmenmaş şäheri 8 65 42 21 09. Rysgal mebel öýüňizde rysgal getirsin. Hormatly ýeşewler. Türkmenistanyň Daýhanban Döwlet Täzirçilik banky siziň hasaplaryňyzy döwrewap we ýöneköy usulda dolandyrmaga mümkinçilik berýär. Menzilara bank hyzmaty ulgamyndan peýdalanmaga çagyrýar. Inneset bu hyzmat bilen ýurdumyzyň islenlik kunjegyny internetde biriktirilen enjam arkaly tölegler geçirip, bank hasaplaryňyzyň galynasyny barlap we olaryň göçürülmesini alyp, karzlaryň, depozitlaryň tölew tertibini hem görüp bilersiňiz. Şeýle-de karz serişdelerine ödäwçilik edip bank bilen online tertipde habarlaşyp, türlü görnüşli bank amallaryny öz başlyk ýerine ýetirip bilersiňiz. Menzilara bank hyzmaty ulgamyny biriktirmek üçin Türkmenistanyň Daýhanban Döwlet Täzirçilik bankynyň merkezi idarasyna ýa-da islenlik şahamçasyna ýüz tutup bilersiňiz. Müşteriler tarapyndan degişli resmi namalar doldurulgandan soňra bankdan alınan ulanyjynyň adyny we açar sözüni ýörüýte internet sahypadaky salgalanma giýerip bu hyzmatdan peýdalanyp bilersiňiz. Türkmenistanyň Daýhanban Döwlet Täzirçilik bankynyň menzilara bank hyzmaty ulgamy size pul serişdeleriňizi günüň islenlik wagtyna ygtybarly dolandyrmaga we wagtyny tygyşytlamaga ýardam berýär. Habarlaşmak üçin telefon belgilenmez. 38 02 55 38 02 33 38 01 37. Daýhanban bankyň müşterileriniň ynamdar hyzmatdaşydyr. Türkmen halkynyň baý geçmiş taryhy bar, ajaýyp taryhy bar. Buňky dutaryň owazy her bir adamyň kalbyna rahatlyk, agraslyk, gowy duýgulary çylýar. Elbetde biziň ajaýyp taýdurallarymyz dutar bilen gyjagyň owadan owazy Gahryman arkadaşy serdarymyzyň gollaw himayet tijesinde şeýle ajaýyp ul sahnalarda ýanglanyp durmagy Türkmen sunuwasynyň jan koýarlaryny yüreklerini heyecana getirýär. Indi bizim näme bähseşigimizi şeýle ajaýyp eserler bilen dowam edýär. Türkmen halk sady ýar gyrmada geyinipdir. Saýetli hem radio sanyna değişli bolan bu sady Magtumuly Garliýew, Tahjebbar fiýaly ustad halifalar tarapyndan
şöhraty arşa alan saatlaryň biridir. Häzir bu sady Wepa Mehmedorazow ýerine ýetirer. Köp sağ olun. Yerine yetiren eseriniz üçün, sağlığınız üçün size bäsleşikde uly sünükler arzu edýär hormatly halipalar başytyna söz nowat edinki. Türkmen halkymyzyň söýgüli saady bar, hem söýgüli saadlaryň biri bolan ýar gyrmyzy giyinipdir diýen eseri saady ýerine ýetirdim. Uly görümli, iki bölümli, çyrşyrymly häsiýetde ýerine ýetirdiň saady. Saadyň özi saadandan saýlayan saat. Bu saadyň içinde çyrşyrymly ölçegler çalışıp dur, merizmler ya saat bedegleri her basımında, her kakığında kavat gelip dur. Şu zatlar doğal hem dürst yerine yetirmekte, ulu zahmet talep ediyor, halifalar dinlemek talep ediyor. Sen görücülüğünde şu saatları kemi derecede öğrenirsin deyip tamam ediyor, sana ısınlık arzu ediyor. Köp sağ olsun aýdýas, arzular hasyl bolsun. Hormatly adamlar, bäsleşigimizde inniki ajaýyp saat eseri ýanglanýar. Gaşly aratly türkmen halk saadyny saadana Qarajarçy Qaqabaýew ýerine ýetirýär.
Bätaşigimizde Garajarçy Hakabaýewiň ýerine ýetirmegine gaşly aratly halk sadyny dinledik. Indi halifalarymyzyň berjek nasihatlaryny, synlaryny dinlemek üçin söz geçirýäs. Başlyny. Balkan toprağına bağışladanlarımızın, yaşlarımızın salfana vaksatlı yaşların arasında bätleşik gidip dur, her vilayette de geçip dur. Elbette şu bätleşikleri geçirmekle şu milli sungatumuzun, bağışçılık sungatumuzun, fasılık sungatumuzun hakkı onları şu bätleşiklere mümkünçilik beren kahraman arkadağı ferdarımızın ömrü dok bolsun, belli meşhur faallarının yerini faýlatsın, elbette bätleşigi ödem damana yolunu esasanan aýdylýan şu aýdymyň ady bilen baglanşykly gaşlyar diýilýär. Mullam pürlaň meşhur çalan faallaryň ahal damana yolunu esasan meşhur bolan faallaryň biri. Indi Garajarçy sen ýerine ýetirmegiň elbette näme halifalary köpräk dinlemeli özsüňde şu eliň kakyň şu anlayan baryan perdelerin üstüne perdeleri gow diýdirmek, päsiyet bermek sary bir uly sadanlaryň bir bolup geçmeňem arzu edýän şu bäsleşikde uly sünnet gazanmaňam arzu edýän. Türkmen halk sady ýannym gyrk. Umuman gyrklar bir näçe görnüşde bolup, şu ýannym gyrk şolaryň içinde iň naýwaşda hasaplanylýar. Gelin häzir bu sady Mehmet Gelli, Mehmet Ýarowyň ýerine ýetirmegine diňläliň.
köp sağ olun yerine getiren sağlığınız için. Hormatly halipalar başçysına söz nowat sizin kim? Mehmet Gelli doğrudan yanım mırk diýlenine men halifam sahaga yanına varım kuyuzanım kuyuda men ne deyim aydın menem jongulemmer 11 illa halifa şehir kol bizi kullanlardım şu sağda da aydımda da şu şehir yerine getirenine şu plan halifam salsayala son saldırına deyip bir dinleyicim bir öğrenim bir istewol ya da şu yanım 40 diýlenine halifalarımız hem benim salam olayım şu sağlarında Cebbar Hazret'in adını duyan sağlarından bir yerine tüzük kutlatlarına da son tiyarsınına da son çiğnem sensin hasaplarına da hem taraflarına sol halifan salsını aran oğazlarına peydalansın yine de tutarmışsında kut rahmet çekip bütün şu dinleyicine kov edip getirmeni arzu ediyen üstünlük yeni arzu ediyen Köp sağ olun halipa. Hormatly adamlar, mehriban dinleyiciler, mehriban illeşler, bäsleşigimizde dowam edýär. Häzir bäsleşigimizde dipkini has batly saatlaryň biri ýanglanýar, türkmen halk saady balsayat. Halipalaryň aýtdyklaryna görä, balsayat saady türkmen toy dawaralaryna iň soňuna ýerine getirilýän aýdym saatlaryň biri diýilýär, ýöne näme üçin şol soňuna aýdylýar? Gel bu sowala has gowsy halipalarymyz jogap berseler has ýerlikli bolar, dinleýijilerimiz üçin, tomoşaçylarymyz üçin mas düşnükli bolar. Akmurat halifa şu balsayadyň toylaryň ahyryna ýanglanmagynyň bir öz boluşy sebäbi barmy? Dinleýijilere aýdyp berýärsiňiz. sol halifalan aýtmagyna görä ene görän men halifam saha bilen köp toýlarda boldum da olar ýerler bilen umman kenna men bolum halifalam ýöne şo dinleýijide bir men bir eşden gurulum var Sarı Vasın 3 tane oğlu olan Turlu Sari, Uras Sari, Nuru Sari onun Sarı Vasın'ın anne gelcilgen Kâbeti Sultanize diyen bir gıydı olan sonra sol men halifam oradağı bir gurulum verdi men kakam deydi bir soyda edenler deydi Sarı Vasy şu 10 günden sonra soğurandan oy şu ikranat dayağı Türkmeniyedine şu birin o çektir erkenci ondan yazırlar diyen dana oluyor namaz yetiyor da yiyip namaz sonra Sarı Vasy namaz geçip var ya bir baltayı da işte koyay diyerekinde sebebi baltayet diýilen ýagdaýda görýän şol Noway perderine meselelери ýöne ýene de diýilen gurulum Şirwan perde diýip bir perde bar da ýerinde Şirwan perde şu Şirwan perde han başyny bir açyk bir Şirwany da golaýladyna onu şu Şirwan perde çykmak maksady şol bir gün ýol bolýar da doğrudan şu gün yola çıkıp sonra bir sen näil ustaatlyň bolsun görkezmek diýen maksat bolýar ýa-da. Indi soňa şu balzayatda da soýlarda da şol aýsyn balzayat aýtdy goýaýdyna. Şonu bir aýdyp berdi ýaýlarda. Ýogsa balzayatdan hem ýende gapdanna halifa aýda da sizin sekretär programmy bar da. Mesela näme ogluýka diýip aýdardy. Känne oňalykla guýsaýdynda ýöne şolam hemmesiniň düýünne şol bir açyk ýollar Şirwan perde ýatyrda. Ene soňalyk maňyna gelýär-de baldaýatyň şu aýdymam saadam. Onu näme? Bäsleşigimizde de häzir halifa aýdyşýaly Şirwan perde galynýan şu ajaýyp saat baltaýat saadyny bäsleşigimizde
Umydy Garaýewa bize çalyp berýär. Gelin garşylaýyn. Umyda köp sağ olun. Yerine ýetiren sadyňyz üçin hormatly halifalar başlygyna söz nowat sizinki. Şu nowatda inan sağlygyny eýlemiz Umyda Garaýewa halkymyzyň ümür söýgüli saýlary, iň söýgüli aýdymlary birak bolup gidýän balsaýat diýen sadyny öz başaryny boýunça ýerine ýetirdi. Bu sadyň özi ýerine ýetirmekde sadyň aýdyny fikrin ölçüde gidip sırşırımlı medizmler taz bireyler bilen utgoşup bir sadyny bir huzurly ýerine ýetirmekde talap edýän halyň bir ýerde. Bu sady ýerine ýetirmekde halifalaryň çalmagyny köprek dinlenmeli. Ýerine ýetirinçin käýinleşdirmekde köprek ýerine ýetirsen hasa ýerine çömekde umidden saň üstünlük arzu edýän. Köp sağ bolsun aýdýas. Bäteşigimizde umyda da ul üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu edýäs. Umydanyň ýerine ýetirmegindäki ýanglanan balsaýy datly saz bäseşigimiziň şertine laýyklykda sadanylaryň öz arasyndaky ýarşynyň jemleji saz boldy. Bidadir bäseşigimizi bagşlanmadan owazlary bilen, aýdymlary bilen dowam eder.
Türkmen halk aydymy näzliğiniň. Bul aydym Saýetli Hemradi sanana değişli bolup, Hemranyň öz sewer ýary Saýedy tariflap ýerine ýetirýän aydymyny bize Güýç Mämet Ýaryf ýerine ýetirer. Güýç Mämet köp sawalsyny aýdýas. Bätäşigimizde bagşylaryň arasynda ilkinji bolup çykyş etdi. Nädliniň diýip joşkun aýdymy ýerine ýetirdi. Inni söz nowatyny halifalarymyza geçirýäs. Başsyna. Güýç Mämet, tügeleme berekella nädliniň aýdymy ýerine ýetirdiň. Bu ýerine ýetirdiň siňitli, mülaýym ýerine ýetirdiň tagol. Biziň Marwa vilayatymyzda da Bağlardagat diýen bir halifamyz bardy. Şol bulaydymy Marwa görüşünde
azajyk ütköşkülükler var ahal görnüşi bilen. Ýöne hemme türkmen sungatynda türkmen halipalaryň köpsi bulaýdymlar ýerine ýetiripdir. Bulaýdym bir çekimde bir ýanky tiz görnüşinde de aýdýan halipalarymyz bolup geçdiler tarihimizde. Sağ ol, mülaýym ýerine ýetirdiň. Mundan beýlegem bäsleşiklerde üstünlükler sana arzu edýän. Köp sağ olun aýdýas. Üçmämesinde de bäsleşigimize üstünlük arzu edýäs. Köp sağ olun. Bäsleşigimizde indi bolsa özgü gerekmez atly türkmen halk aýdymy ýanglanýar. Asly kerem desanyna degişli bolan bu ajaýyp aýdym damana ýoluna hassa meşhurdur. Häzir bäsleşigimizde bu aýdymy Merdan Bayramgelliýew ýerine ýetirýär.
Köp sağ olun. Tomaşaçylarym, lezzet alyp dinleýänler, hormatly halipalar, baş üstüne söz nawat sizinki. Merdan şu esasanam ahir zamana ýoluna Türkmeniň başçylyk sunuty esasanam zamana ýoluna naýbaş aýdymlaryň biri öwrekmez. Gowaýdym saýlapsyň sesine de bölüm eline gülýaly. Sana şu sähtäşikde ulusçylyk ardy edýän elbetde sen öňden dinläp öz efirlerini toýlarda da dinläp Huzum peselmesin, dinläber, öwreniber, gowwasylaň mir bolup, atly wasylaň mir bolup ýetişerdiň. Bundan meýle müsülli ardy edýän sag bol. Sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun. Halipaň aýdy şeýala gowwasylaryň, atly bagşylaryň biri bolmagyňyzy tüýsüregimizden ardy edýär, köp sağ olun. Meşhur türkmen halk aýdymy Biwiniň. Bul aýdym aşyk çaňly desanyna degişli bolup, Nurberdi Gulfyň ýerine ýetirmegine biziň gulagymyzda galan aýdymlaryň biri. Häzirem bul aýdymy sahnamyzda Nurberdi Gulf ýerine ýetirýär. Garşylaýan.
Halipa Nurverdi Gulfun çoğluğu. Halipa adını götüren Nurverdi Gulfun yerine getiren aydımını hemmemiz bilelikle dinledik. Inni hormatly halipalar başçısına öz siniňizi aýtsaňyz. Atda kılan çoğluğu Nurverdi Gulf halifamızın meşhur Türkmen halkının söýgüli bagşaty ýaşullanmaryň hemen öz döwründe söýülip dinlenen bagşatyň biri. Şu atda kılan çoğluğu Gulf Nurverdi şu yerine getiren bir diyen aydymda aydymyr öz boşur çekuy ýa-ni bokurda gaýnatmasy tändirileri hazyny gyjak bilen hallaşykly farşlag bardet alşym ha täsirli boldy ýer ýetirjiliginde de öz kuýuňy şu dinleýijiler öz çek hereketde çekmekde ulur ustat görkezinde biz şuňa dolguğa geçýär. Sen geljekde de şeýle öz Arratanyň meşhurlygy ýa-ni meşhur bagş bolup ýetişmegi arzu edýän. Köp sağ bolsun aýdýas. Arzular hasyl bolsun. Nurberdi ise de sunuw däleminde bäsleşigimizde ul üstünlükleri arzu edýäs. Bagşy bilen ýagşy atyň belli bahasy ýokdur diýär türkmen. Elbetde bugun bäsleşigimizde de sadanlarymyzyň hem bagşylarymyzyň hem özleriniň ustatlyklaryny başarnyklaryny hemmemiz bilelikde sinlaýas, tomaşa edýäs. Häzir bolsa bäsleşigimizi damana ýolunyň iň bir şirin aýdymlarynyň biri bilen dowam edýäs. Türkmen halk aýdymy Maral Zeyrenni. Yerine ýetirýär Hojaguly.
Ey karılar akar yâre iki diyimdan. Ha peşeler uçuş ol yâre humay görümden. Ay şu dağda vurmar ele. Ah yaman değrendi. Maral değrendi, yaman değrendi. Geçen günlerinde yar boludurla ya. Yeydin aşağı yey batırdırla ya. Ay şu dağda vurmar ele. Hey yaman değrendi. Maral değrendi, yaman değrendi. Hey ha. Ay şu dağda vur, ay o dağda vur marele. Ah yaman değrendi. Ha. Hoca oğlu köp tavolunu aydıyas. O adınız belenten yanlantın. Bätaşygymyzda halipalarymyza hormat bilen söz geçirýäs. Halipa Akmurat Şarif başlygyny. Hocagly şähert ordunum halifam daha bir gowzat diýdi. Şu ýolda halifalaň şu tagamny, şolaň ýediň usatlygyny öz aýdymda siňdirbildi diýe. Şonu diýe aýdym bolýandyr diýerdi. Şoň üçin hem şulaýdym üçin o zähmet çekdiň. Bolýam şonu ýanky agaýan halifalarymyň hemmesiniň zähmedim. Bolýam şolaň aýdyr usullarym sen gereklerini alıp ulanmışsın da sen ýene de artık başlygyň şu ahal ýolundaky saha ýalar. Orada ýaşaýar. Makan başlyk Muhammed Şelil bilen halifam. Sen şolaň usatlygynaky aýdymlaryndan sen şeydi. Şoňa höwes aýdýan. Şolar dowam etdirmäňi men arzu edýän. Sunnat diýenlerde halifalar halk baha verer diýerdi. Halkyň bahasy sunnata iň ullukan şu goýulan hormat şu derece diýerler. Şoň üçin hem hemme taraplaryň derejelere münasip bolup halka hizmet etmeňi men arzu edýän. Sağ olun. Arzularyňyz satyr bolsun. Size bäsleşikde ulu sınıfları arzu edýär. Türkmen halk aýdymy Nowul. Bul aýdym Saýetli hem radiostanyndan bolup, aýdymy Gurbanýaz Nejepow ýerine ýetirýär. Garşylaýyn.
saldım başımni Allah'ın diler men bunu hoşumni Uçurdum kolumdan şunkar uçumni boy uçumni Derin urvan tederen novla için ne hormatly halipalar başçısına söz nowata sizin Sağ olun. Burwan Niyaz. Şu at bir yani halipalarım Emine Azalam'dan bellek geçti. Himme yollamızın Türkmen bağışçılık yolumuz, hadi yolumuz ovadan biri birinden tüm ömürlerini bağışlayan ustatları yatlap geçip oturuyor. Efendim şu at Balkan vilayetinde Saltana Bağışı Beyatleşiği Kahraman Arkadağımın Arkadağlı'dan sayesinde geçirli oturulan Beyatleşik'te ahali yolunun ustatlarının aydayan bir çekulu ovadan aydımlarının birliğini getirdim. Sağdanların bu sağdanlarlık ettiler, sağ olsunlar. Noğulun neyme sağdan çalınıya, aydıma maydılınıya. Halifeler tarafından şun kunu halife şahitlik oluyor, şu noğulun aydımın dine sağdana ödüm değerli bir neçe Martin Prime sözlerine vurdunuz, soğuk şahirlerin sözlerine kuğu sözler sağın alıp şu noğulun aydım bir bağışet kuğu kadarına toyun ahırlarına şirvan perdelere çıkılan aydımdan bir hatarına bir bağış yolun şuranın aydılayan aydımlar da şular. O bir şunu kadarından son coşun gelen son. Şu at koğu yerine getirdim sağdanlarım. Yönü neyme ses belentliğin var. Koğu yerine getirdim. Yönü bir tolgunma mı ya ses uğruluşuk bir uğrum bol ya öz yitlerde, oğlanlarda. Azıcık şol kaynağılar var. Yerli yerine şu aytacak bolup mümkün bolğundan ediyen yönü tolgunma bilen bir azıcık teyanbek var. Ses kaynağılar var. Şu zatlarım bolsa ses belentliğine var. Elingem koğu saat yerine getirdim. Hem gelecekte de hem yankı halifalan aytışaly dinlemeliler böyle. Bağışçılık yolunu dinleyip almalı. Şun bir aydım aydıp erteri uğrunum deyip aydılayan aydımlarım değil, sağlarım değil. Dinlemek tesfelentliğin var yankı oğudan uğrumlarım gelecekte bir kamilleştirip Türkmen halkının şular yal qoğu beyat eşiklerin yenizi olmayan arzu ediyor. Sağ olun.
Köp sag bolsun aýdýas. Arzuwlar hasyl bolsun. Mehriban ileşer, hormatly tomaşaçylar, bäsleşigimiz dowam edýäs. Bäsleşigimizde bagşçylyk ýollarynyň ähli görnüşlerini giňden meşhurluga eýe bolan dinleýijiler tarapyndan hassa bir uly söýgü bilen, uly gollaw bilen garşylanýan türkmen halk aýdymy Haýtdyhan ýanglanýar. Häzir bu aýdymy Mehri Allah hywaň ýerine ýetirmegine bilelikde dinläliň.
Mehri Allah'va köp sağ olsun aýdýas. Bäsleşigimizde ni Mehri'nin ýerine ýetiren aýdymyna halifalarymyz özleriniň synlaryny berýärler. Başlyny halifa. Mähricigim köp sağ ol. Sağdandalarım gowçaldylar hemmesi. Diýinjaldyk öne aýdyma geçenden soň az ähliýat uluklarymyz sowuldy. Sağ olun ýerine ýetiren haýtykan aýdymy gow ýerine ýetirdiňiz. Mundan öýlegem ulul üstünlükler arzu edýän. Sağ olun. Sağ olun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Size de bäsleşikde ul üstünlikleri arzu edýän. Aýdymda şeýle bir güç bar. Ol ýaş gelenlere ýyllaryň tähimini eçilse, ýaşuly nesli öz ýaşlyk döwrüniň usalyny gaýdyp berýär. Şoň üçin türkmen halk aýdymlaryny islenik ýaşda dinläňde de ruhy lezzet berýär. Şeýle ajaýyp aýdymlaryň biri bilen bäsleşigimize dowam edýär. Amman. Ýerine ýetirýär Ogulceren Başakowa.
Köp sağ bolsun aýdýas. Ajaýyp aýdym üçin. Indi söz nowbatyny halipalarymyza geçirýäs. Halipa Kerwen Ýowbasar başlygy. Sağ olun. Ine Balkan vilayetinde bir näçe bagşy adamlar dinläp otyr. Tüweleme halipa şäherlik ýolunyň ösmegi bilen biziň dinan bagşylarymyz gyýyr-gellermeden ezberlik bilen bir saat salanyda tüweleme eliniň ýitiligi bilen hemmämiz görüp otyr. Ine halipada ýa aýdýa öňlere bir gyýyr-gellermin ýaly eli ýiti saatana bolup ken aýdan akdy soňky döwürde tüweleme halipa şäherlik ýolunyň ösmegi bilen bir näçe saatana gyýylar bagşy gyýylar bar. Şu amman aýdymny o ýerine ýetirdiň. Geljekde de size şu bäsleşikde durmuşda uly üstünlük arzu edýän. Köp sağ bolsun aýdýas. Arzular hasyl bolsun bäsleşigimizde. Inniki çykyş edýän bagşymyzyň aýdym bilen bäsleşigimizde dowam edýäs. Balkan ilinde aýratynam damana ýoluny, çopon ýoluny özüniň ustaatlygyny görkezip halkyň kalbyny orun almagy başaran bir näçe ustaat bagşylaryň bardygyny bäsleşigimiziň dowamynda da halipalarymyz öwran belläp geçdiler. Şol ustaatlaryň biri bolsa Türkmenistanyň halk bagşysy Aşyr Mämmed Dawudowdur. Halipanyň dörejeligini iň bir naýbaşy aýdymlarynyň biri bolsa Boy Bibi diýen türkmen halk aýdymy. Häzir bäsleşigimizde bu aýdymyň ýene-de bir aýratynlykda ýanglanmagy üçin bäsleşigimizde häzir sahnamyzda halipanyň agtygy hem-de ýoluny dowam edýän şägirdi Şamrat Dawudow çykyş edýär. Oturmay yel yeleyden biri Ey bulut oynap gel çaylar doldur sir yel yeley boy biri Ay gelin toylamay ey tomasan ey yel yeleyden biri Atsuzunly wahtyk bagryna sawal ýaley boy biri Ay alyp galsam boy ey alýurganyň ardan aleyzen biri Ey käte kaksam gel tamdaram Harın aley boy biri Yeymen yalayın boy şol vödülüm Odun aleyzen biri At sucunly yel kız bağrına Saval yaley boy Her gülümde vakt içim varım O dal yaleycen biri Yey bi vapanım boy ey ahır sonu Ya dal yaleycen biri Ey at suzunly yel kız bağrına Sawal yaley boy biri
de tuvaleme diýmek galýar. Hormatly halipalar başysyna sözüne otsadynky. Samra sağ ol. Aýdyp beren aýdymyňa. Asıl Mehmet Halipany edil özüni ýatladyp dursun. Ýakymly mulaýym sesiň bar eken. Töwelim. Eliňem gowy. Men sana geljekde de ulakyn üstünlikler arzu etdim. Gök. Sağ ol. Sağ olun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Size de ul üstünlikler arzu edýär. Köp sağ olun. Meşhur Türkmen halk aýdymy Ak Ýüzlü Maralym. Bul aýdym Durdy Bagşynyň döredijligine değişli bolup, damana ýolundan aýdylýan aýdymlaryň biridir. Aýdymy ýerine ýetirýär Nur Mehmet Urad Mehmedow.
Däşeşigimizde ýanglanan ajaýyp aýdym şuň köp sag bolsun aýdýas. Halipa Türkmenistanyň halk artisti Pälwan Hamidow söz geçirýär. Nur Mehmet inimine hada nolanyň bilen sawol. Ne Balkan welaýatyna geçirilýän saltanaty bäýatleşikden şuwat diňe Balkan ýolunyň ustadlarym däle hemme türkmen bagşylyk ýolundan aýdymda ýerine ýetirilýär. Ene men şuwat bir zat aýdysym bilen dün taýynyp pursatyndan kän gowy ýerine ýetirdim. Emin ağalar o düğünün bir ýetgarak aýdymlarla tanışmak, dinlemek fırsatları boldy da. Bagşy din jalanna öz bir pikirini jemlänne, taýdanna da bagşam öz çemeleşýän işine üç kuwat ýetýärdi, joşun bolýardy. Şonu dinleýijiler hem bizem şu wagt gördük şonu. Benim şokdan gowy sesim bar, eni başardyňdan eni beýdiýsem, ene şu tahaňaň dörejiligine ustad halipalardan da mana ýolundan ýa alyp barjalamyda maýtykda gelip kän halipaň Rahmet ismiýän aýdymda şu akyd maralyp. Öz güýjüň ýetdiňden aýdymlaryň tilsimlerine, kesbelenliklerim, joşgunlyklaryny hem bilen özüňde bolýan mümkinçilik şu aýdymda görkezdim. Gelecekde de näme baýdan gowşatman hemme ýolum, hemme bagşylyk ýolumdan ben türkmen bagşylyk ýolumda bir bäýatleşiklerde üstünlük gazanyp bir türkmen toýlarynyň beýle bolup ulur bagşylar bolup geçmeň ardy ödýän tawar. Köp sag bolsun aýdýas. Arzular hasyl bolsun. Bäýatleşigimiziň sadanlaryň öz arasynda bäýatleşen tapgyryny, öz ara ýarşyny Hajgolak atly uly gowrumly ajaýyp saz dinläpdik. Gelin häzir ajaýyp aýdymny hemmämiz bilelikde dinläliň. Ol aýdymy Guljemal Çakanowa ýerine ýetirýär.
sağ olun Gülcemal, yerine getiren aydymyz üçin mülayim ses bilen aydyma aýtdyňyz. Inni hormatly halipalar, maslahatyňyz bar bolsa başlyna. Bu cemaat doğrudan şu aydanda umman kânerak dinlemeli näse olan aýtışlarny. Onun halipalarına her zaman aýtdym. Her halipaň öz aýdýan şol meňdes aýdýalar aýdymlar her ýollardan. Şolardan hem gereklerini alıp sen öz pikirini şol aýdýan aýdymdy jemlemeliler. Şoň üçin sen tezine mowy. Umman sağlandalan o kömele diýdi we halipalar kanatyň bolmady uçup bolmady diýdiler. Bağışın kaptanına hakik kanat bolunma. Ona bir bilen guruluş oturan ýala bolmaly diýdiler. Şoňa kanatyna laýyk boldy. Meňden üstüne var edýän. Köprak aýdyber. Köp sağ bolsun aýdýas. Akrat halipalarymyzyň ählijatna sağ bolsun aýdýas. Bugun bäsleşigimiziň dowamyny o saadanlara da bagşylara da özleriniň täsirli maslahatlaryny berdiler. Geljekde bularyň durmuş ýollaryny, dörejilik ýollaryny, aýdymsaz ýollaryny şägirdleriniň hassa bir ilerläp öwütmek üçin peýdaly maslahatlar, peýdaly öwütler, nesihatlar aýdyldy. Elbetde bu zatlaryň ählisiniň sakasyna türkmen bagşçylyk sunuwatynyň ösmegine uly ýardam berýän türkmen sunuwatynyň hak howanlary Kahraman arkadağımızın, arkadağlı serdarımızın taýsız tagallalar durýar. Şu ajaýyp pursatda ýene de bir ýoly Kahraman arkadağımyza, arkadağlı serdarymyza tüý sürekden alkyşlar aýdýas. Kahraman arkadağımızın, arkadağlı serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent başy aman bolsun. Oy elmydama bagtyar watanymyzda dutar gyjygyň owazy ýüreklerimizi heýjana getirip dursun. Toýlar gutly bolsun. Qadirli vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Çalsana Bagşy atly bätleşiginiň Balkan welaýaty boýunça tapgyrynyň jemleýiji tapgyry tamam boldy. Häzirim iňler tolgunlary pursatlarymyz gelip ýetdi, ýeňçini elan etmeli. Munyň üçin biz sahnamyzda Emenler toporunyň başlygy Türkmenistanyň halk artisti Magtumuladna halkara bayrağynyň eýesi Halipa Akbarat Şarifi hormat bilen sahnamda çagyrýar. Şunna Kahraman arkadağlı serdarymyzyň bize açyp beren o halipa şähertlik ýoluny dowam etdirýän şähertlemedi dinledik Balkan welaýatyna gelip. Şu şähertden hemmesini şu Kahraman arkadağlı serdarymyzyň bize goýan hormatyny, şu bagşylyk ýoluny da, sadanlyk ýoluny da şu dowam etdirmeklerini men arzu edýän. Ýaşda her ýyly ýagdaýlar bolýar dogry ýarşda näme? Käbir şähertler hakyky öz ýerine ýetirjek ussatlygyny fahra çykanyna birden de bolýar da näme? Ýaýdan ýalar şony dogry dogul görkezýän aklar ýöne hemmeden şun bagşylar hem sadanlar hem öz okuýuna görä görkezýär. Ýöne şoň içinden ýene de ýazyň hem şerti bar da ýöne saýlamalarny ogdan og bar denýär. Şoň üçin hem biz bütün şähertler bilen oturup şeydip sayladık. Onam halkyň özüm dinledi. Ýöne men diýjek bilen adam sunwat diýen zat çözgüdünne de, çalangda da, aýdanda da adalatly bolmalylar. Sebebi sunwat halkyň kydagy. Halk baha berýär. Şoň üçin mene bir halipa hökümine bir alaýarak şuny dogrurak çözüp mümkin edýär. Mene şolatlar aýdyp bereýin. Kim biňiz bolmaly? Birinji sadanlar dinledik. 10 sanak sadandan içinde ýeňi olanlar Han Gelif, Dayan Smrat, anjatma diýen halk sadanlaryny tutdy. Dayan Smrat gutlayan inni ýene de şu Hazguluk diýen halk sadanly ýerine ýetiren Durduýew şägirdimiz. Şähertlenem gutlaýas. Size jemlejide de üstünlük kazanmaňyzy arzu edýän. Bagşylara geçilenine
Halifamiz Qut Yakub'un oğlu var, Türkmenistan'ın atlarından bağışladı. Şol qow söz deydi. Sağlam qowlat deydi. Halifalar sağda sözsüz yerlerde. Qowlat ol. Ýöne sözlü bolanny hasam bir dinleýi üçin düşlükli bolýar diýip aýdyma geçdi on bir din zalan ýalyk bolaydyk. Adamlaram bir ýyl ýüzaçly indi qowwaşlary indi dinläp diýip aýtdy da. Bağışlara geçen bize doğrudan bizim şu Balkan vilayetinde şeýle ýollardan aýdýan, halifalarymyň ýollaryndan aýdýan qow şäherleriniň bazılarına begenlik doğru. Sebäbi sunnet diýen zat onu da Türkmen halkynyň bir süňüne saňan, muň aty, muň galma dutary, muň häsiýeti, muň tertibi, hemme taraplayın halyty. Ol sebäbi Türkmeniň ata baba aňyrdan gelýän gadim zatlarda mirasy. Şoň üçin ene şu bağışçylyk ýolunu da şu Balkan vilayatynyň ulu halifalarymyň ýolundan aýtdylar. O 5 vilayatyň 5-siniň ýolundan aýdan şeýler şäherden bir bar eken biz şoňa begendik. Indi men şu aýdymda yerine ýetiren aýdymlary bilen ýeňijini men aýdaýyn. Balkan vilayatynyň ýürüýti sunnet mektebiniň muallimi Hojagly. Maral Zeyren diýip halka aýdym ýerine ýetirdi. Şoň üçin gutlaýan sesin belent bolsun, mudam halka hizmet et, sunnata hizmet et. Halifalar sunnata halka hizmet etsen, arasa hizmet etsen, hemme maksat muradyny ýetirerim, eklerim, saklarım diýerdim men halifalarym. Şoň üçin saňa da şonu arzu edýän. Ulu halifalar bolup geçen nagadan çykdy Sultan Akkan ýollyýar. Onu verdan ýoluna çopan ýollyýar. Dowamat diýip bir zat barda, biziň Kahraman arkadamının bu diýanlary var. Sen Lukman mol, sen Nebit şol, Dayhan mol, Sadan nol. Halifa da hakyky şäherine pata berýärdi. Ol şu patan manysy näme? Şokär arasda dowam etmeli. Şoňalyk bir gaty begenlik şun, şu Azim Mehmet Halifanyň nesline, şoň agtygy sowurklary. Şular şon dowam etdirdi bolup, şuň bütün halkyň öňüne şeýle çykyş etdi. Şo ýigit. Men şon gutlaýan Samrat Dawudow. Şo da ýeňizi boldy, şonam gutlaýar. Samrat şäherde de men goýşy atasynyň aňyrdan gelýän bir halkyň gowanyp gelýän ýoluny dowam etsin. Yine de bir gerek Kahraman arkadağı yerdarımıza, hormatly prezidentimize men zan saglyk arzu edýän goý Türkmen halkynyň her bir toýlaryna biziň şäherlerimiziň aýdym sazlary mudam gowunlarymyzy ýanglanıp durdum. Sag ol. Qadirli vatandaşlar, hormatly mihmanlar. Şunun bilen Çaltana bagşatly bätleşiginiň Balkan vilayaty boýunça tapgyry tamam boldy. Biz bätleşige gatnaşan ähli bagşy tadanlara köp sag bolsun aýdýar. Biz bugün diňjalykda sunnet äleminde diňe üstünlikleriň ýaranmalyny tüýsüremeden arzu edýär. Şu ajaýyplyklaryň ählisiniň sakatyna duran Kahraman arkadagly serdarmydy ýene de ýoly tüýsüremeden alkyşlarymyzy aýdýas. Kahraman arkadagly serdarmydy berk jan saglyk, uzak ömür, tutýan tutumly işlerini, uly rowaşlyklary tüýsürekden arzu edýäs. Hoşlap bolun.
Bak